Adamlar men bu habaryny nädip aýtjagym bilemok. Umuman nädip etdiler bu zady mene hayran galan. Goşmak 18 bergen. Adam şey etip ýokşunlar. Goşmak ýedine geçer. 18 goşmak. Nolam ýedine geçer. Ýene 2 tane nolama var. Ýene hoş. O 18 goşmak. 3 tane nol näçe? Oy matematikden pes. Ay goşmak aýer. 18 3 tane nol näçe bolýar? 18 0. 18 0 tane sowady. Are toparlan size sowady edilýär. Uli aksa garaşya mehribalar. Aşgabat meden din jans berketinde yerleşen. Are Aşgabat hipermarketinden 500 manatlyk tewda edene bir näçe sowgatlar garaşya. Ol sowgatlardan aydardan gat iken. Bularam inha utanlar. Arasında ýöne çorap utýanym bar. Men ne muttum. Men ne üçin boş gelýän röýdýäňiz? Ýok, men boş gelemok. Men maşin uttum! Maşin! Maşin uttum! Maşin! Men maşin uttum! Maşin! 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 Jigi, yürek öçüşdüm lan. Reklama edip alınmazam. Borlu götürüşsaydı. Oladay, rahatlar koydun çadıra. Sen. Dur Murat. Hanfil reklamda rahatlar aktiyanlasın soğuk değil mi? Mene telefon koyamak sana dediyen. Ben eceme de canlattım уже. Getiriyen miydin? Böyle dire. Bu sizinki dere bunlar. Bu kim 500 manatlyk tewda etdi? Onun utanlan kı. Düşünýär mi? Ýöne egerde siz utaýsaňyz şu datlary. Nädip begençiňizi gördük. Şolar ýaly begenje ekeni. Getir bere. Ana. Sen şarap ne lan? Yedim şey içeceğim. Yürüyün çadıra. Hey, git çıkın. Koyundaki nira var ya. Tomodok gala koy. Al sadakam olsun. Ey üstüne yıkalalım. Ya da çubuğu sallam.